Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Saparağa yeňiş hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine salam, iyileşler salam. Yeniş kovmuşsun. Oňa sapara, kemine hoşçulluk. Aa, Akşamın hayırly illeşler. Hawa saparağa yeňiş. On yeňiş şowa bir tema barada çykyş etjek illeşler. Bizem hawa yeňişi dinlemekçi, ondan soň gurrun berjek meselesi boýunça yorum, pikir alşyberşi ederiz. Türkmenistanda gadan edilen zatlar var. Yani biz aslında o yok, oğurlayalar, korrupsiya var, şonuň üçin yok diýip aýdýasda. Şeýle de görünýär, ýöne hakykatda bu zatlar Türkmenistan üçin gadan edilen, misal üçin iň bärkisi ýol meselesi. Ýol meselesini o ýeniş bize gurrun berjek. Daba ýeniş söze sana bereýin. Başka vereyim. Hawa Türkmenistanyň ýol meselesi. Näme üçin ýol ýok? Ne merdan Türkmenistana näme üçin ýol salynmaýar ýa-da kurulmaýar diýär. Yani ýol näme üçin ýogum diýemizok ýa-da ýol näme üçin oňorlanogam diýemizok. Ýol näme üçin salynmaýar diýär. Yani bir amajy bolmaly bunuň, maksady bolmaly. Ýöne buňa geçmedimizden öňürtü ilkine bäni aýdyp beresim gelýär. Şu dünýäde ýol gurmagyň taryhy nirelerden başlatdyr? Şonu aýdyp beresim gelýär. Biz şu wagt 21-nji asyrda ýaşaýas, ýöne şu adam bizde ýol ýok. Ýöne taryhda gaty ir zamanlardan ýol salyp başlatdyrlardy. Ben nämäni belledimde şu ýollaryň taryhy milatdan öň 559-njy ýylda, milatdan öň 500 başdan 359-njy ýylynda Babil bilen Müsürün arasyndaky salynan ýol iň irki ýol diýip hasaplanylýardy. Ondan soňra İranlylar kral ýoly diýip ýol salypdyrlar. O da milatdan öň 500 ýylynda. 500 ýylynda salynýar. O ýagny neme deňidi? Ege deňidi nir bolýar, haýsy deňidi bolýar? Ege deňidi ne Ege. Bodrum, Ege deňidi. yani Yunanistan, Bodrum, Türkiýe demesini. Hawa Muğla, Bodrum, Marmaris, ne Egeň demes. Çanakkale boğazını çykýan O ýerde. Çanakkale Boğazdan geçýändir demedim. Şonu İranlılar salýar. Şo ýagny milatdan öň 500-nji ýylda salýar. Şo Ege deňiziniň kenaryna çenli gidýär diýär. O ýoluň peýdalary diýär, 90 günde barıljak bir nemäni 7 günde barylmagyny fazlatdyr. Şo ýolu salanlaryndan soňra. Umuman şol ilk salynan ýollar Mesopotamiyada çykypdyr ekeni. Yani ulanmak üçin we ondan soňra Roma döneminde ýol guruluşy hasam giňişläp başlapdyr. Şuňky wagtlamyzda da şu nemeler arheologlar zatlar ýollaryny zatlaryny neme diýerler de şolaryň bolýan. 1000 ýyl mundan öňkü salan ýollary bardy häzirem. Ony şu döwürlerde ýol salanypdyr, ýöne bizde näme üçin ýol gurulmandyr häzirem. Ben de ony ştaýda bölekleri bölümde birinji ýol näme, ikinji ýoluň peýdalary, soň ýol näme üçin gurulmaly? Ondan biz türkmenler näme üçin ýol guramyzok? 4-nji, 5-nji jogapkärçilik, ýagny döwletiň, hökümetiň halkyň öňündäki jogapkärçiligi, halkyň nesilleriň öňündäki ýol gurmazlykdaky jogapkärçiligi. Ýagny biziň atalarymyz, meniň kakalarym ýa-da menden ullar maňa şu ýollar goýup gidipdir. Özlerinem şoň üçin jogapkärçiligim duýmandyrlar. Indi bizem
öz nesillerimize, çağalarımıza yine şo yol goýup gitme. Yani ýolum däl, bir palçyk. Hiç il yol yok aslında. Yine Türkmenistanda millek yerleri paýlanýandyr, täze diýip açylýardy. Soň şo millek yer paýlanmaga yer alanlar barýarlar, häkimlige barýarlar ýa-da ýol edarasyna barýarlar, gaz, tok, suw çekmek üçin, ýol çekdirmek üçin bolýan. Berýän jogaplary o ýerlere ente karta girilmedik diýär. Yani bir yer paýlaýarlar, mellek yer edip o yer karta girilmedik diýip ýol çekip beren oklar. Suw, gaz, tok aslada çekilen ok. Indi bir soru çykýardy näme üçin bir karta girmedik bir ýeri. Sen planlaşdyrylmalydyr mellek paýlananda ilki bilen düzgün laýyk paýlanýar şo ýerlerde ýaşaýyş barmaly, ýaşaýyş barmadynyň ýoluny çekmeli, kanalizasiýasyny, suwuny çekmeli. Ondan soňra adamlar zaý salyp göçüp başlamalylar. Ine biz ýol diýemizde hökman bir diňe gara ýoly däldir. Demir ýolum, deňiz ýolum, howa ýolum, hatda ulaşymy saglayan ýollar bardyr ne ýeriň aşagyna geçýän gaz, tok, suw, kanalizasiýa. Olaram şo ýola degişli zatlardyr. Ýöne şo zatlaryň hiç birisi bizde gurulmandyr we bunuň hakynda hiç kim jogap beren ok. Ine 2019-njy ýylda men kakam aradan çykdy-da. Olam biziň türkmenlerimizi bir däwi bar-da, ýani şo ýok bolan adamyny taýdy maşina ýüklemäkäň 100 metr ýaly ýere bolmany mümkinçiligi bar bolsa neme edip ýöredip alyp gidilýärdi. Eýninde götürüp. Biziň ýolumuz şeýle bir erwetdi. Yani öýümüziň ýöne bir gapdarragyna özümiz şo wagt şo çäge gumlat döküp bir 30-40 metr ýere çenli götürüp bildik. Ýagdaý diňe şonu talap etdi. Yani şoňa mümkinçilik boldy. Galan ondan aňry maşina ýüklenen maşinam zordan ýörýärdi ýoluň ýagdaýyndan ýa. O diňe men öz köçäm, ýani gören zadym bolsun diýip, ýani bir neme zat bolsun diýip aýtdym buny mysal höküminde. Hemme owalar, hemme yerler Türkmenistanyň içindäki ähli yerlerini şolar ýaly. Yani biz şo palçyň içinde ýaşaýarys. Ine o palçyň içinden ýolsuz ýerden ulu adamlar öz işine gidip gelýär, öýüne gelýär ýa öýüne mihman gelýär, toýuň aladan bolýar ýa-da çağalar bardyr. Biz bilen bilelikde bar ullar bir ýany aýraly. Bizek çağalar bardyr. Bularyň biz bilen bile deňine ösüp bulanýar. Ve şo ýoldan okuwa gatnaýarlar. Şo ýoldan gidip, ýani mektebe gidip tapyp öwrenip gelýärler, ýene gidip gelmeli. Indi adam öýüňden çykandan soň meselen bir işi maksat tutup öýüňden çykýanda, ýani baranda şu işler ederni, kelläňde şu işiň hakynda pikir ýöredip gitmeli. Emma sen baryn çan kelläňde näme pikirin bar şu jaba öňümden bir palçyk çykarmy ýa oý çykarmy, ýani men ýoluň şu ýerinden ýöresem gowurum, bu ýerinden ýöresem gowurum. Nirde aýamy palçy batka basar ýa nirde büdürärin. Şonu ýalaky pikirler bilen barýan işiň. O da adamyny strese sokýar. Yani öýüňden çykyp baraňdan soň barba mene ýa-da o halyňa öýüňe gelýän wagtynda da adam stresde gedýär. Yani bütün Türkmen halky şeýle ýaşaýar. Bunu näme üçin edýärler? Yani bir jemgyýet ýa-da bir ýurt ösjek bolsa, ösmegini saglayan ilki gerekli zatlaryň biri ýoldur. Ine Romalılarda ýol näme üçin gurupdyrlar? Romalılaryň guran ýoly 80 000 kilometr ýol gurupdyrlar. 80 000 kilometr ýol. Bu şo döwrüň maksady boýunça, ýani eskerleriň ýa-da esker çekýän arabalaryň barmaly ýerlerine tiz barmak üçin, wagtynda barmak üçin, ýetişmek üçin edilen, çekilen ýol. Yani şo döwürleriň bir maksady bar eken ýoluň peýdalygyna düşünipdirler. 1000 ýarym ýyl mundan öň. Ýöne ondan öň milatdan öň 359-njy ýyllarda ýol çekipdirler. Emma biz 21-nji asyrda ýaşaýas. Edil haýwanlar ýaly palçyň içinden girip çykýar. Ve bunu hiç kim, yani bellek geçmeýär, jogapkärçilik duýmaýarlar. Hökümet, döwlet halkyň öňünde, halkam nesilleriň, çağalaryň öňünde.
hiç jogapkärçilik duymaýarlar we bu nöçeni şu problem aly. Şu meseleni hiç ýerde gowad bolmady. Ve ýaşullar maslahat diýär, mejlis diýär, ha ministr diýär, ýene näme diýär, prezident diýdi. Hiç birisi bu meseleni gowad bolmady. Iň esasy gerekli mesele, ýani ýoluň gowy ýol bolan ýagdaýynda iş dünýäsi ösýändir. İş dünýäsyny ösdürmek üçin önümçülüğün bir ýere gidip gelmek üçin wagtyna öndüren zadyny wagtyna zaýa bolmak, hem derrow hasaplaşyp geçmek üçin, derrow satmaň üçin sana gowy bir ýol gerekdir. Men öýümde bir ýyl iýmit magazyn açdym, bir ýyldyk. Şo ýol ýok. Indi özümde de maşinam ýokdy. Soň bazardan, ýani optom satylýan ýerden göwgen zat alyp gelýän magazynyňa köçäniň aňyr başynda, ýani getiren maşynyň taksiň köçäniň aňyr başynda. 1 kilometr aňyrda, öýümden aňyrda ýüklemni çykarýan şo taýda goýýan. İçe giren ok, ýani şo köçä maşyn giren ok, bizne bu maşyny salam ok diýär. Ýani iş etjek adamlara bir zat iş edip bilmek üçin hem ýoluň wajipligi bardyr, şo taýlardan çykýar. Bunu ýörüýte edilýän bir maksat bolmaly. Çünki ýene raýat diýdi-ä, Merdan. Bunuň üstüne açdy, raýat sözüni. Raýat bolany goýun sürüsü bolýar. Ýani welayatlaram agyl. Indi şu sistemany, raýatlyk sistemany uýgulanlaryndan soňra adamlar goýun sürüsü bolsa, haýwan bolsa, haýwanyň ýaşaýyş şeklinden geçirmeli adamlaryň durmuşyny. Ýani haýwanlar ýaly. Haýwanlar agylyň içinde nähil ýaşaýarlar. Adamlar medil şolar ýaly agylyň içinde ýaşaýan ýalaky palçyň içinden girip çykmaly. We ýaş nesil çağalar, gitdik çağalar biziň aramyzda öňe ösýär. Ullar en atalar öýünden çykandan eýem çağaryna sargaýa, ýani üstüň gum etme, palçyk etme, köşüňi daýalama. Gitip gel. Mektebe baranna mollumlar diýär, aýagyň palçyk diýär. Näme üçin aýagyň palçyk bolup geldi, mektebe hapalaýan diýär. Gidijek çağa, ýani 7-8 ýaşyndaky çağa. Buňa ullar şol basky ne diýerler? Seniň aýagyň palçyk diýerler. Buňa kim jogap bermeli? Ýani diýdim, nesilleriň, uly ýaşdaky adamlaryň, halkyň nesilleriň öňündäki jogapkärçilik duýmaýanlyklaram bu ýerden gelýär. Ve çağalar edil en atasynyň, ýani okumak hakynda mektebe barýaka, özüniň şuňky geçjek sapa okuw hakynda pikir edip bilmän, ýoldan nädip üstüme arasy edip gidip gelip bilerin diýen pikir bilen gidip gelýärler. Bu da bilimi ösdürip bilermi? Ýani çağa mydama baskatsyna hem en atas tarapyndan hem mektepdäki mollumlar tarapyndan üst sözüne de hökümetiň, döwletiň jogapkärçiliginden dören, ýani şonuň jogapkärsizliginden dören palçyklyk zaýa ýoluň baskysy esasynda bu çağalaryň bilim alyp bilenok. Ýani bunu men sorawym da, ýani bize ýol näme üçin gurulanok? Şu sorawy goýmak isleýär. Temem zat şu ýol näme? Ýoluň peýdalary näme? Näme üçin ýol gerek? Näme üçin biz ýol gurmaýas? We jogapkärçilik bunu näme üçin duýulmaýar? Bu zatlaryň hemmesi bir sistemanyň şu atky, biziň alyp barýan şu atky ýaşaýan ýurdumyzyň içindäki bir sistemanyň emeli usully halka döredip beren bir kynçylygy. Ýani çagylyň ýokmy? Bar, simundy bar, asfalty bar, pulon bar. Ýöne ýol ýok. Ýani gidip awada salýarlar, awada atyal salýarlar, Aşgabatda atyal baryp salýarlar. Akylly şäher gurýarlar. Gerekli gereksizine samolyot uçmayan aeroport gurýarlar. Olimpiada stadionu boş ýatyr, kerepler. İçinden hiç bir sportçular ýarış geçirilmeyen bir stadion gurýarlar. Ýöne näme üçin insanlaryň ýaşaýan ýerinde ýol gurmaýarlar? Şu sorawy çıkaral dedim Sapara, biraz şaýda men keseň soň ýene aýdar. Sapara sözü göni size bereýin. Da tuğulama. Men ýoluňy men tap bermendirin. Demek bilen bolýar. Yok. Näme ýeňiş
Yani wawolu meseleni kaldırdın. O savol öňe bir sapar çalarak demetdik. Ähli Türkmenistan bir eksport etdik ýolun. Ýadyňa düşýän bolsa. Hawa Ýolun ýokdugyny bir demem Türkmenistanyň geografiýasyny azda kände o illeslerem öwrensin. O ýaşlarym öwrensin diýip demetdik onu ýörüýdi. Türkmenistanyň ýagdaýyny görkezmek üçin. O ýa ýol kommunikasiýa diýilýär-de. Bu bir döwletiň ýa jemgyýetiň ösüşine iň esasy nemelen biridir. Kommunikasiýa bolmasa diliňe gelişen okda. Olow bilen olowaň nemesi bir 10 näşillen eýen büýtgeşik. Çiwoli neme öwürlük diýär. O dograk yerlerde o bir 20 näşillen soň birek biri terjimelçi ulanyp düşünýip bolar ýalak ýagdaýa gelýär-de. Bu nemesi indi men büyükden başlayın. Büyük soň cehalete gelýändir. Onu öňünden aýdaýyn. Yani ýollar barada Türkmenistanyň ähli pudoklary ýeki ýollar barada statistikasy barda. Bu döwlet statistikasy diýip statistika bardy. O näçe kilometr şäher ara ýolumuz bar, näçe kilometr owa içindäki ýollar, olaň näçesi asfaltly, näçesi asfaltsyz diýip her kwartalda respublikan ýa-da döwletiň diýin. Ähli ýerindäki ýolun umumy ýagdaýy ýa statistika teredip analiz edip görüp bolýar-da. Onuň ýöňe planlaşdyrylýardy. Ene näçe kilometr ýol tanynmaly, o asfalt dawut tanynmaly, ýene şoňa meňdeş bu topordaklar bardy. Onu ýa nirde nämen ýokdugyny, ýa nirde nämen bardygyny ýa Sowet döwrüniň nemesine biz aklymda etýärdi, görüp bilýärdik. O statistikany näçe ýok etdiler ene. Şu taýdan başlaýar-da. Sowet döwründe de gowy ýollar ýokdy. Bizde ýol gurmaň infrastrukturasy, ýa altyapysy gaty gowşapdyr. Bizde bir normal adam şekilli asfalt çykarýan asfalt zawodumyz gaty çäkli nemede obýomda bolsa-da buny biz köpeltmäge mümkinçiligimiz hemme kişinkiden ýa beýleki 16 näçe respublikaň hemme jerinden gowy mümkinçiligimiz bar. O daşymyza bar, o gudronumyza bar. Ya asfalt ýa newtin galyndan edilýän deme bazutdan edilýär-de. Bu teknologiýa hem bir adam öldürýän demede şoň bir ateline o 20-30 sanak orta ölçmerdäki asfalt zawut gurup bolýar-da. Bir ateljik nemesi. Bu ýolly işler ýalak bu tehnikasyny bizim döwrümizde gatken getirildi teknika şu ýolu nemeder ýalak ýöňkü Sowet döwrüne bir 30-40 ýylla alınmadyk teknika gelendir şol Sowet Soýuzynyň ýykylan ilki 4-5 ýylyna. O bu nemeni rahat ýa bir işler ýalak ýol ýapar ýalak ýagdaýa getirip bolýar diýip olun ýöne hemme zat tersine görep başlatdy. Bu 94-nji ýyla çen bir 3-4 ýyl Türkmenistan bir erkinlik nemetdi. Bu zatlar edip bilýärdi. Soňra bunu döwleti biz Kırgızlan eline yani Türkler yamyamy diýär-de. Ya şolong eline geçdi-de. Onu soýup bilen soýmaly. O kleptokratiýaň nemesine terwar edildi-de. Bunu bilmedim ýörüýte. Yani
çengem ucuna dakılan Najip'ka mı? Neme mi? Yani başka etapı zatlara bulun aklı yetmedin. O kadın nevtini biz çekeli bulur öz içinden şu zatlar bilen kırılışsın yörtün diyen yalak taktika ulanılır mı? Onun çözünü bilecek gel. O yönü Türkmenistan'ın 91'de alan yemesi var. 89'da Toğutan'ın değil. 89. yıllar. Yani uğru nemesi katı oldu. Biz beş on tane asfalt zavut kurmağa da o planlaştırıyorduk. Hem de yani biz edip bile yok. Biz o adımız üstümüzde. O çocuk nihtirli biz. Yol vuruşçudan del nemesem del yönü. Bir oblusun yeri yalak yer açıp protayda yol zat çek nemedem sonunun hem de adın içine giriyen de. O islesen islemesen. O yönü siyaset düğünden yani bir devlet yıkacak olsan edilen hareketler çoğun emedildi de. Esasanam oğu yeri Türkmenistan halkının yani titulunu millet değil ya da yani yerli Türkmen demesinin 70%'den uğrağı oğu yerlerini yaşayandır. Yani yolsuz diyen yerinde yaşayanlar da. Yani şehirde Türkmen'in nemesi çekildir. Yani beyleki milletlen hemmeti yani Aşgabat'ın tövürüğünü yığınan, Aşgabat'ı yığınan başka biraz azıcık bir obur vilayetlerine vardır. Çok için Türkmen'in nemeti hamir mayeti o yerine etirdi. Onun yağdayını ne ten gurrun verdin, o ten böylece gurrun veriyordu. Yol olmasa tadet bolyanlarlar. İkinci yani birbirine bağlıdır. Yolun olmasa ben kalan adına bulunuk, sağlığına bulunuk, beklediğine bulunuk. O yine başka hemen olsa eşedin eşenini tehir ediyor da. O tadet tehir eden sonra sana garip oluyor. Yani 100% neme. Yani iş edeceğim olsan o kapıyı yani çiğmalın getirip bilen okta. 1 kilometreden arkan alıp taşamazsın. Türkmenistan ne şolor yalak bu bunu diyeme diyelim ya. Ayda oturuyorsunuz da. Bunu yürütediliye edecek mi ya? Bilmedikten ediliye mi? O bilecek. Onun hayatını diyende de netice ortada. Onun adını oyun düzülenem deme del. Yani Türkmenistan'ın kuruluşu şular edecek olayanlarına da yani kuruluşu kıyınçılık veriyor da Türkmenistan'ın yani devlet kuruluşu. Tabii merkezden yani sizin o vaxtda ne marayın etrafıdır. O tayda nähilen yol wadığını olar görüyorum bilen o. Statistikan yok eden sen odatlana büyünden yani bilen o da şu at ne aşıvatta ilçe kabinetlerde oturan adamlar. Sizin o vaxtda ya beylek konuş o vaxtda ya Angliyanla Deriyanla yolun nähilen ýagdaýdadığını bunu bilme mümkünçülüklerim yok. Sizin kâle o vaxtda 8-10-15 mün tuwada. Onun haytından näme bolýandy? Onun kellesem ağrınok. Statistikasam yok, bilgisem yok. Şoň üçin biz yani yerli hökümetler yani desentralizasiýa diýilýär. Yani yemen hökümün dikliginden ýataýlygyna desentralize etmeli. Hakkı hukuku serişteni ihtiyarlığı yerli hükümetlere vermeli. Ya yerli hükümet yolunun kovmu ervettiğini olur kovulya etmelse böyleleri
promoçylygyny özleri diýerler. O waraly ýa-da etrap aralyk ýollary ýa vilayet çäginde planlaşdyrylýar. Ýöne bu nemelerin hemmejesini hususy sektor edýär. Ýöne zakatçyk diýilýär-de. Ýa zakatçyk ýerli hökümet bolup bilýär. Hem iş yeri hem halka bu hyzmat hem ykdysadyýatyň ösmesiniň ýoluna açýar-da. Ilmyň biliminiň ösmesiniň ýoluna açýar. Şonu biz döwleti şu şekilde gurbasak başgaça işlenok Sovet döwründe de Sovet döwrü güýçlü ýerlerde. Güýçlü olanlarda ýoluny ütkeşik bolan näler. Çağıl ýol bolsa bolandyr. O ýöne şu atky ýagdaýdan has bowdur, onu bilýän. Şu at Hudaý saklasyn. Ýol ýylýan zat ýyllar. Asfalt däl ýol bolsa ýyllar teret durmalylar. Ýol elimde ama da kanalyň suwuny düýüni arasalap duruşýarlyk ýolady. Bu eksploatasiýasy bardyr. Bunu elimde ama bejerip durmalylar. Sebäbi çataçan ýerine suw diýe kış doňýa çaty hat giýinelýär. Ýene bir tapar doňýa, ýene bir tapar giýinelýär. Şeý doňda dargakdy diýerler. Ýewropada da gelip gören bolsaňyz, görýänsiňiz käbir ýerlerde çylyk ýalak nemäň içine gudron guýlan demeler çekýän. Sowukda ýyllar çatlýar-da. Şonu elimde ama ýapyp durýandyrlar. Uly avtotrassalaryna çenli. Hyzmat elimde ama 24 saat ýol demesin, kommunikasiýa demesin. Oňa gaty önüm berýärler. Ne değer berýärler, sebäbi ykdysadyýet şoň üstüne otýar-da. Türkmenistan şertlerinde hasam önemlidir. Sebäbi Türkmenistan territoriýasynyň daş töwerinde ýaşaýar-da, ortasy gum. Transport arteriýa şolary alak daşyndan aýlanyp duran neme bolýar-da. Onu Türkmenistan doly güýçi bar. Ýöne nämedir başga zatlara näme diýin buňa tök ýatyrymlar diýerse şoňa hiç netije bermejek. Bunu tanak geçeyin. Prezidentin köşkü vardır. Niyazıp özüne vurdurdu. Bilmedim. 100 milyon, 200 milyon verip. Şo da gerek geldi. Düğünden gerek geldi de. Yani önkü partiyan zayı var. Türkmenistan'ın demesini DP'den ağır üpçüne diyedi. Yönü kurdu. Tuğru nemeleri bilen. Bu ikinci neme geldi. Ne bavaraplı yigit geldi. O onunla bu lokan kurdurdu. Şocağa zatlara ähli Türkmenistan'ın oğullarının demelerini yok. Yani at bilen nemedik işlep dururyalık nemedik bolýardy. Ýöne iki tanak nemätini aldım da. Ýöne bundan başga nämeler gurdular, nämeler. Yani çölün orta arasından köl vurdular. Şo köller, yani Türkmenistan'ın hazynasyna bir manat giren yer varmy? Şuň üçin neden agryň girmeli? Däl, takrap ýatyrda. Şu ýok o taýyk, yani şor barary ýalak, şor barmasy üçin sen ekrançylyk edip şu ýerini ýuwmalylar. O artan şo ýuwlan tuwy keşe taşlap, o da şo taýyk barmalylar. O su ýok. O ne 6-7 milyar dolar. Ýöne ýere ömdüler-de. Onun şo taýdaky işlen teknikalar var. Ýolla ulanýan teknika şo taýdaky. Şoň nemesinde işleýän. O Caterpillar nemeler ýolla ulanýan teknikada.
Sonra yol proyektlerine giden olsam, iş oluyor, hizmet de oluyor. Ya da ne olimpiyada, bunun yankı taşına görkezme nemeleri var da. Şu kesel, katı ağır kesel, şunun cahilliklerinin, tamsıklıklarının, ya nadanlıklarının nemesi, subutnaması. Yani bir sport, yani olimpiyada geçirir yalak sen ilkulak bir sırtına dağdığını seyretip göre sen nemende çıkacak mı o da atlar. Yani yurtu çok gördüler. Tozdurdular. Bular katkı inançlı. Yani mümkünçülük olman, gariplikten etmeyen oldular başka da hatta. Yani hem de da mümkünçülük vakan şu yağdaya getirmek bu katı gayret etmeli. Öyle. El çarpışıp aydım aydışıp böyle bu zatlar görün oklar. Sebebi ne belediyesi, ne televizyonu, ne alım bilim demesi, katlakları. Bu zatlar vardı gurur edilen nokta. Yani Türkmenistan televizyonunda bizim yolumuz elbette diyenlerin demeyen son 30 yılda eşitip mi? Şu elbette yolun suratına mı nersin? O ne diye o şeydi uklatmak için bir reklamını neme yalak burada. Halkı başka zatlar fikir eder yalak ya da Adam özünden şüpheleniyor. Yoksa ben mi yanlış görüyen diğer ya dereceye o getirip. oraya yalak olma gatı mümkün. Ne cinayet bulun hem meclisi. Bu da katı gen Türkmenistan'ın hem medadi şunu iyiden gurlaştık kemine bilen demek. Anonim o her bir kemçiliğin hem üstünlüğün hem yanlış edilen de adına anırtında adam vardır. Onun familyası vardır. Adı vardır. O doğulun yılı vardır. Her kuvvet edilen de adına elbet edilen de adına yanlış edilen de adına bizde sol ad yok. Anonim. Hem medat anonim. Siz ne milise, KGB ya da başka devlet nemelerinin işgaller demetine baranızda şolun ne men planı yap men planı dilen sözü eşitmedin. Miliseler Stein'de neme olmalı. Yani şolun nomurları o devlet işgallerin adi demesi. Yani hiç tat yok. Ya o Türkmen'in belli ettirler hiç kimin adını, familyasını ya yani soran oklar olurum aydın ok. Onun siz ministerin adını biliyorsunuz mu? Yok. Onun bir okuryp gidelim. Halk maslahatını biz kan ağladık da. Şu halk maslahatı Türkmenistan'ın en yokorku kuruluşudur. Şu daydaki oturan adamların adını biliyorsunuz mu? Ben birini tanıyan. O adını açtıysan dayda Berdi Muhammed. Kalan adı yok. Ödüm yok. O anonim. Ya da Türkmenistan'ın meclisi yeri. Kanun çıkarayan organ. Ha? Birini tanıyanız mı? Birinin adını biliyorsunuz mu? Onun her adının anlatında ya bir etrafın ya bir vilayetin vekili var. Adı olmalı. Ne ten aydayan da adını solun bir aytma. Şu an ten ayda oturuyorsun da 30 dillen to.
Onun adam yok. Anonim. Türkmenistan'da bolyan zatlar hemmesi anonim. Anonim bolanda bunun içinde hemen gömsem 30 yıldan sonra yatlap bolýar da. Onu tap bilsen. Soň çıkarıp birsen gıýjağız. 3 ýylla bir ýol ýapypdyr diýip. Hawa. Şey adamın özür bas gerip tok göwerýärler. Ýöne galan zat anonim. Ne? Olimpiyadany kim teklif etdi? Yani kim ettiler? Bunun näme peýda gadanjak? Bu delil näme boljak? Bagady näçe boljak? O näme girdi, näme çykdy. Zatlary bu telewizorda zat eşitipmidi. Yok, anonim. Hemme zat anonim. Sizin ýoluňyz entäkler şu sisteme ütgemese yeňiş bolmasy mümkin näl. Sebäbi olar Aşgabatdan aňyryny gören oklar. O Aşgabatyň içinden gowy görüp gören oklar ýöne bunu köçä näme ýyşagatýan ýerleri wadyr şo taýyna derediýendirler. O taşyna derediýen näldirler. Sapara ýanky Demrozy Koreýada da şeýle de ýa paýtagtda. Nämet şonuň pianony nämeti? Uma Kıtın yani ýalyk bu titluka. o soň şonuň mine paýtagtda şeýlerek bir san atel gurupdurlar. 50 ýyldan bäri gurýarlarmy, 30 ýyldan bäri guruba oturup bilmendirler ýöne daşyna aýna bilen ýapyp. Şoň içi işläp dur diýip körkezýärmişler de. Ýoksa içi boş durmuş onuň. Yani bir neme bolmaly. Ýa şu turistler baran wagty şol binalar daşyndan görüp gezip, soň izne aýdýar-da. Beğenmeli, onuň şo taý gowy diýip demetmeli. Hawa soň Türkmenistanda da ýene Aşgabatda gelýärler. Soň şo taýyny görüp, o beğenip izne gitmeli. Ösüpdir diýip. Ýa bir iýleşimiz ýazypdyr da ýa. Ýa TikTok'da onda reklam edýänler bar diýär. Ýa ak bäbek ýaly. Şolara yazdım diye onu bu tayin reklam edeceğin yerine gidip ova'nın köçelerini bir surata düşürüp reklam ettiyiptir de. Yine şu tayda iyileşimiz yazıptır. Şu etraf hakim var abi. Sapara şonu kim belli? Etraf hakimini. Prezident belli oradan. Onu siz saylamalı esas nemede kanun saylamalı öyle prezident belli şol. O saylamalı olanı belli yok. Hakkı inançlı yeri var bunu. Sapara men o vamda şu Sakarya etrafın hakim mol. Öyle oğudaşım mol. Onun köçözüm edil meninki yani. Meninki de ne mervet yani. Maşin yani bir gerek şu köçözüne geçip baran bir julu maşin. Suğun orta arasında öştü. Motorunu suğu yirip. Şonun köçözü şeyle. O zaman şu hakimke o van ayarlarda atlar baryan ekenne yani yolumuz gowy däl oňor diýse. Men oňor bilemoge oňor bilýänem bolsam öňe wamyň ýoluny etmeýän ýa-da. Näme üçin diýse beýle kowalaň diýe ayarlary şikayet ederler siz diýe. Öňe wam Beýlekler etmeli bolar diýipdi. Beýlekler ama oňor sen. Yani hakime. Ýa-da meselem şu öňe ýaşap gören ýeri näme üçin bildirden ok. Indi ýani bilýän däl bolmaklara mahmal ýa-da ýöne şonuň bellän bir hakim näme üçin bildirden ok. Şunu ýaly o bolar şeýle ýaşaýar. Aslında hakim neme saylanmaya vali yok mu Türkiye'deki vali? Şogramadır. Salmırada gurumlarda veli deyip alacak boldular deyip son. O hem yerde naznaça diýerler. Bolun ýöne ýanky ýokurdan bellenýärden naznaça edilýär diýende. Olaň eline ýanky A4 kağız var ya ýazylýan kağız. Şoň almalada teriste nemeslerine deme yok. Ýoluň, poluň beýle de ýanky. Allah üçin, göz üçin. Goýlan. Ýanky näme diýen bu reklama diýdiňem bolýar, reklam üçin. Türkmenistan bir ýalançy dünýede ýaşap ýör. Ýanky görýän zatlaryň hemmesi ýalan. Ýanky etraf hakimi diýdiňe. O ady var.
häkimlik demeti yok. Onun içinde bir topar funksiyonları vardır. Neme yani bölümleri, atlar bilen o tayda da adam oturandır. Aylıklarını alda kendi alyandırlar. Yöne hiç sada hakları, hukukları yoktur. Yetyenlerdir. Biri birine korkandırlar. Olur. Yani o taydaki halk tennalak yol varada gurrun etmesin deyip şonu kontrol edildi diyendir. Hmm. Tersine Düşünün. işte. Yani sen şu an o vana barsan ertir. O sen derru taparlar. Sen näme diýdiň diýer. Sen näme üçin bunu sizin häkimleriniz şo işler bilen meşgul bolmaly bolýar. Başga işler däl. O sen men erbet daha da aýtdym men diýip geň görersiň da. Şolong nemesi üçin zanlarına hop salyan derecede sen erbet iş ettin. Diýilip şolary alak çok cezasyny çekmeliler. Türkmenistan'ın kıynasan kuruluşu şol korku yani korku bilen yaşamalı, yalan hem korku bilen yaşamalı. Başka sizin ösmeňiz üçün şo taýda hiç zat koymandyrlar. Yani barıp öýüňde barıp öldürüp demedip gören oklar ýöne özüňi ölür ýalak şeýle ýagdaý nemetdirler de. Etjek diýsen suwat sen mümkinçiligiň bolsa da teri işten bolsa ýoly bejersen sen türme batarlar bir aýdan iki aýdan. Ýoly bejerdiň diýip basmadylar ýani bir gyýda laqatdyň ýa biriniň bir zadyny ogurladyň bat diýip şeýden onu etjek adamlarym bardyr elbetde bolun. Etteler olum edip türmelerde yatanlara maad derler. O sizi kalkınma taraf bir adım ettirmeyeler. Yani ötüşü taraf temme yolluğunuz yapıktır. Onanmasanız sinak görün illeşler. Ben kaydiyanlarım. O sapara menin bir kağız bir zatlar aýda insan. Ýaňky ýeňişiň soraglary bardy ne ýol näçin gurulmaýar diýip. Hakykatdan hem ýok, şu görýän videoňuzda da neme var? O gidilýän ýol var ýöne ýoluň özü ýok. Aýagyň basan ýerinde ýol ýok. Muňa näme diýilýär bilmedim. İngilizce olsa onu düşündürüp bolýar da. Ýa road var, way var da. Gidilýän bir tarap var, ýöne ýol ýok. Şey diýen düşünipli olar belki de. Soň ine şunun ýoklugynyň sebäbi ogurluk däldir, bir iýleşimiz ýazypdyr da. Ogurlasynmy ýa ýol oňorsunmy diýär da. Ýani ýoly oňormak üçin birinji ýol bolmaly, bozulan ýol oňorýanda. Ýol hiç ýok bolsa näme? Bu bir ikinciden hem Türkmenistanda ogurlar ýaly ullakan pul ýok, ýani ogurluk diýär, näme diýsen ogurluk diýär. Ýewropadaky, Amerikadaky, Hytaýdaky, Ýaponiýadaky pullaryň beçörini bir gözüňize getirip görmäni. Türkmenistanyň içinde sapara näçe 37 milyardmy, 40 milyardmy demesi bar ekeni. Milli hasılasy. Hemmesini götürüp gideňde näme diýär? Ho, hemmesini götürüp gideňde näme? O nämeň ogurlugy? Ýani ogurlukdur da ýani. Ogurlamasa da şo taýda bir ullakan pul ýok, ýöne şu şekilde ýok pul. Bizim pullarymız ýani Gazpromyň üstü bilen ýa ýene başga bir zadyň ýa Igor Makarow'un üstü bilen daşyna çykyp barýar. Senin pul diýen pulun asyl Türkmenistanyň içine uğran ok. Gelen ok. Soňam ýene bir zat bar da ýene. Şu ýoly oňormak üçin o belli bir derejede pul aktarylmaly, pul berilmeli diýip pikir edýärler. Ýani saparaň aýdan zatlar bar. Onuň ýani ýol, asfalt öndürýän zawodlar bolmaly. Soň onu gurýanlar bolmaly, inženerler bolmaly, planlaýjylar bolmaly.
hiç kim aydan şu zatları yok mu var mı deyip o pul uğurlayalar diye de. Bu pul ne uğurlayalar diye. O pul yani şu zatlar zavod mavut olman pulan bolup bilen ok da otaya. Pul çıkarılan ok. Asıl yok. Bu zatların nemesi yok. Türkmenistan'a yine e, yol ya da tapağı yok. Ne olsadan bir şert öğretmeli değil. Şert öğretsen Türkmenistan'daki kolonyal yani rejim bozuluyor. Son halkın gözü açılacak. Yol oňarlyp bolýan bolsa hassahanada isteyecek bu geze. Yani için hassahanamız yok diyecek. Ne? Olam yok. Soň näme üçin oba mekteplerimiz gaty erwet diyecek. Hassahana oňarlandan soň. Ýene şu taýlara gitmesin ädim o halk talap edip başlamasın diýip şonuň üçin bir graman bermeýärler iş zatdan. Palçyň içinde yattın ya da palçyň içinde bolsaň şu palçykdan başga Oho. adam görüp okda. Neme sapara aýdymlanmak ilkinci bir adım aýdýan soň şu taýda gören zadım da. Ha, ilkinci adımda şu olan olsa ikinci adımda näme, üçüncü adımda näme bolar diýilen. İnsanyň bir nemesi bu. Yani Giýdi gelýär diýen. izi gelýär. İnsanyň häsiýetinde bar beýle zatlar. Ýöne bize şonu ettirmejek bolýarlar. Şonuň üçin yol aslında gurulmaly diýilen zat ýok Türkmenistanda. Şonu düşünmegimiz gerekli. Aslında Türkmenistana yol gurulmaly däl. Şonu girizipdirler, o protokolunda bar. Yol gurmaly däl. Näme etseňiz edin ýöne yol gurulmasyn. Ýoksa ýa-da atel meselesi barsa para pul ogurlanýar. Dogry dälmi? Atel gurup pul ogurlaýarlar. Yol gurup pul ogurlap bolýar. Atel halkyň derdine ýaran ok. Känur gözüne de görünen ok. Yani işini gören okda. Ýöne yol, ýene pul ogurlajak diýip yol gurdum diýerler. Şu azjyk o 40 milyar pulu milli hasylatan pul ogurlajak ok. Yol gursunlar. O yoldan hemme kim peýdalanjak. Soň bozulandan soň yol bozuldy, öňküsi ýal edin diýjek. Şeýle ýanky bu zatlar. Gemine onuň ýanky näme ýeňiş bir zat aýtdy, men üstünden atlap geçdim de. Täze yer berýärler diýip de. Yer berýärler ýöne planyna ýok diýerler diýip de. O indi Türkmenistanda yer o berilýän ýalapdyr, onuň ýöne çide berilýän nädir? Ýa yer bermek üçin ýeriň teňkidini tatbiq edýän bir sistema bolmaly. Yani Türkiye'de tapu diýip bardy. O Sovet döwrüne GPTI diýip bardy. Bolun o yani bazar iqtisadiýatynyň nemesine yaranok. Teň elinde neme derler? Bir registrasiýa edýär bolun ýöne dokument derler. Side yer bermek üçin o yeri ýeňişiň yeri şu. Yani koordinatları şu yerin eýeti yani ýeňiş diýip tasdikli yani Türkçe aýdyndan men tapu teň elinde neme bolmaly. Kadastrýalyk bir zat bolmaly, kagaz. Sen şonu isle satyp bilýän, o isle yani mirat goýup gidip bilýän. İlk plak yer berilýär, yer alınýar, yer nemedilýär diýilende şoň altyapy bolmaly. Yani o da döwletiň işdir. Onu başka hiç kim edip bilmediğine döwlet etmelidir. Döwlet yani notarialyny neme diýip aýtdylar, döwletiň urkan burukçysy ýokdur. Bu etmeli zadyny diýilmeden okda. Şoň Türkmen halkym üns berip bilen okda. O döwletiň bir etaty nemesi döwlet notariusdur. O şu yer ýeňişden temine geçti. Stampyny basyp nemesini berýändirler. Şu dokumentdir. Türkiýede her bir zat etjek bolsa notarius alga diýendirler. Notarius şonu basyp berýändir peçadyny. Bu döwletiň nemesidir şu. Punkt neme ýerine ýetirýändir. Bu hususam bolsa şondan torulýandyr. Şoň nemesi. Side yani karta girmendir diýýärdi.
Yani Hatay'da devlet yok değildi. Size de o berilen yerine berilmedi diyemek. Sizin yaşap gören yeriniz var. O yer sizinki alaktır, onu sizinki değerlik bir olmaydı. Sebebi yani şu tapu sistemi alak bir sistem girmese, o sizin bağlıklarınız, yani mülkünüz, malınız, yeriniz sizinki değerlir. Yani onu ten tüyütleşüyorum bilmeyen, onu satıp almam bilmeyen, o bazı nemesinde iktisadiyette dolanışığı da giren o. Dolanışın daşında o ne aylak baylığım onu daşına akıdattı. Ne Türkmenistan'ın gariplığının büyük sebepleri yani altyapı bilen edilmeli dağıtlar vardır. O dağıtların hiç yerine devlet derecesinde düşünen adam men entek ekranlarda ya dil yarayan adam entek ataş görmek belki badır yönü yorgunun aşağına olmaklar mümkün. Ne ilküle garişi. Bu gariştir. Ya bilgi talep ediyendir. Öyle zahmeti kendir o tane para bolyanlar. Yani kazanca met bolyanlardır yani devlet aylığını verir sonu işler. Bu giden sistemadır. Ya bunu son elektron nemeye geçirmelidir. Ne Türkiye'de istenir tapini elektron nemede görüp bolyanlar. Nomurunu aytsan nemet, koordinatını aytsan ya partiyelini aytsan çıkart bolyan. Dünyanın hem bir yerine de suat çoğu geçti. Bizde o sistema yok. Yokluğun demendin sen ayttın. Yani bize yer verdiler rolün neymişit yol geçen ok, su geçen ok, elektrik geçen ok dedi karta yani harita girmek değil ya da. O, harita girmedik demek o tapu sisteminin yokluğu yani size ilk olarak dokümanı vermen yer senki deyip bolan nokta. Şunun ilk o olmalı. Son yer alınmalı. Sodatlar yok. Sizin o vaňyz, köçäňiz Türkmenistan şu an hiçbir yerinde de yok. Şoňa Türkmen halky düşünen nokta. Ben o van diýen, sen o vaňam yok. Ýöne bari ýalak, gelip görsün onu. Şoň üçin mutak ne ýol çekilýär, ne ýol demedile. O taýdak oturan moňa kellede magryn. Näme şuna agyrsyn? Alada başga da. O ýöňü goramaly. Ömrünü uzatmalı. Bu dağıtları biz nerede çözmeli? Ne yerli hükümet deyip aydiyadı. Halk toprağını iyi olmalı. İlküle. Onun yerli hükümetten başlamalı. Vilayetin etrafın yeri vardır. Bizde o hocalık ministerliğine gılafka vardı. Yerçiler vardı bizim. Böyle katı güýçlü ökde bu dağıtlan hem meceti yon harita karta nemedilen o her metr nemesine çenli. Yani sol atlarım yok edipdirler. Bu hem mecetin hatap kitabı vardır. O öğür meydanlarına çenli. O kalkoz bilen o kalkozun arasında öğür meydanlarının terhetleri vardır. Hem mecet. O 1 metr beyleden demetcek manam yok. Şuat o da atlarım yok edipdirler. Cehaletin, nemeti devletin içini boşatıp görürler de. Statistikan yok etmek, katır ayrı stadı. 21. asırda statistikan yok etmek, yani Türkmenistan'dan Oğuzhanistan'ı uruyak diymek bile desen de attı. Buna yönü yani iş bilmeyen, tavudi yetmeyen, tecrübeti yetmeyen adamlar bu da atlara yani göl yetirip bile nokta. Olur yalan adamım indi gittiği de adal ya da. Sen Türkmenistan'ın hem becedin bir görüp oturan adam yeni ben şu at neyden tapacağım? Türkmenistan Irak var yani düşünün. O Vanstan bile Türkmenistan'ın şertleri belki de Türkmenistan'ın katerbet. Anırda neyme de olsa bazırık sadece işlep durdu o Vanstan. Taliban'la sol şertlerine de bazırık sadece işleyendir. Türkmenistan hiç tak yok. Planlaştırış demesi var.
Ne beýle kılady. Sizin owaňyzdaky köçelöň haritasy, nemesi, ýagdaý, sizin yerli nemäňizde öň Sowet döwrüne kartasyna çenli ýörütip her etrapda yerçi bir upravleniýa bolmady. Her etrapda var. O ýoluň nemesi barada atçot berip ýören elimde ama her aýda kuartyrlar, nemeler var, troklar var. O ya taş düşelenmi, asfalt düşelen ýolmy, o içki ýolmy, ya o aralygynak ýolmy. Bu zatlaryň hemmeje kartasyna nemesine çenli o işlep ýören adamlar var. Ha, ellerinden känbak gelen okdugyny ýöne şol statistikany nemet bilýärler-de. O şol elin beriler, datalar elinde bolsa, sen onu planlaşdyryp bilýärde. O ýerde näýlik ýol, onu halkyň taýany bar, nemesi bar, ösönün ýere ösmeli, näçe bolmaly, ýene 5 ýylda näýlik ýol gerek, 20 ýylda näýlik ýol gerek. O zatlaryň hepsini bir planlaşdyryp etmeliler. Yani şu zatlaryň altyapysyny, 30 ýyllar şu adamlar ýok etdiler. Bulan ýeke oğurlany bir ýana ýöne ýygynden goýup gidýän ýagdaýlary var da. Bulan oğurlandan hem has ullokan agram türkmen toplum üçin. Şu zatlaryň hemmejesiniň tuduru bardy. Bizim döwrümizde. Biz ödem gyzyklanýardyk. O asfalt dağıt doyunca biz kän saýty odýardyk. Ýöne biz gaty gysga wagt işledik. O hojalyk ministrliginde 2 ýarym ýyl işledim. 2 ýarym ýylyň içinde bir sizin 30 ýyllarky nemäňi etip bolýan zatdandyr. O eden zatlamyzy ýöne diliňizi alar demek kän zat 2 ýarym ýylyň içinde näde etdik bir ýere alak ýagdaýa emetdik. Ya ben nemem komentariyam şeylere geniş Türkmenistan'ın Mesela şu kargo uğru diýerler, yani şu taýdan, ýurtdaşyndan, Türkiýeden öýlerine. Mesela men Türkiýede bärde ýaşap ýörün, bir da satyn alýan, ýa bir maňa bir da durutjak, gönümün öýüme gelýär, ýagny adresim bar. Oturan ýerime gelýär. Ýok. Ýöne bärden Türkmenistana kargo uğru diýendirler, ähli ýurtdaşlarymyz şol bir welaýatyň maramy bar. Haýsy welaýata barsa welaýatyň merkezine barýandyr. Şo taýdanam eýeler baryp hemet alyp gaýdýandyrlar. Eger men häzirni öýümiň adresini bersem-de, öýümiň adresine kargo barman bolsa men köçäme girmeýär maşyn. Poçta barmýar öýüme. Ýani poçta ertmeýär. Demek şeňki de şonýa. Ya bolmasyna olan beýlede dursun. Şu nirde ýaşaýan zat diýip soraýarlar da ýurdun içindeki goňşy owada gitsen. Plandan ýanma ýaşaýan diýen, ýa-da plandan köçesinde ýaşaýan diýen. Ýani adres ýok. Berer ýani bu taýda konum diýip bir zat bardyr. Nirde ýaşaýan diýsen, han nemäňi zat etsene diýerler. Konum okla diýerler. Konum atsana maňa diýerler. Hawa, atýan konumuny jaýyna çenli çykaryp berýär. Häni şu ýerde ýaşaýan, şo ýere barýan. Türkmenistanda nirde ýaşaýan, konum at diýsen, konum diýilen düşünje bile ýok o taýda. Konum ýok, adres ýok. Ýani jaýlarda bir nomer bar. 20-nji, 30-njy, 10-njy nomer, ýöne ol konuma girmedi o zat. Ýani sen elektron görnüşinde işlemeler, planlanan ýanda ýaşaýan diýip, ya plan ýaşyly adyrlar şol owany ýaşydan şoň beýlesinler, köçede ýaşaýan diýip öýüň salyp bolmada. Pelanty ýa öýüňe kargo uğratjaksyn. O kargo uğratjaksyn, sen pulun hakyny töleýän bar öýüňdäkiler adara galyp şoň welaýat merkezinde niredeki kargoň ýer şo taýdan çöpde alyp gaýtmalar adyny. Sen şu taýdan konumuny berersiň ne şu adrese barmaly zadym. Ýeňi soraw var. Şu ýol şekline ýol bar bolsun. Ýeňi bir sorawum bar saňa. Ýaş ýekdinjek başgalaň bardyr. Gelin böwreli bolanda, çagasy bolanda Goran edip çağırýaňyz. Taksi çağırıp gidýändirler. Skoro çağırıp ýa taksi çağırýar, skoro ýok, sapar awtaýdy. Taksi ajan etýän ýa-da
Yetişmese Doňuşyňda, taktik, golamyňda maşin yetişmese bar, ne? onu haýyş edip boda yetişmese ýolla bolýar nämetçi. Oda ýani ýoluň şol palçynyň içinden çykyp bir batgalyk ýerde bataýsa zat dünüňi arkaňa alyp ýöräýmese gelin. Batgalykdan çykynça. Mümkin nä ýaşaýyş edil bir haýwanyň ýaşaýan ýeri ýaly, ýani meniň gynanýan zadym ullar däl sapra. Şol sistemaň içinde biziň çağa çyklarymyz ýetişýär. Bu çağalar stresde gerýär sapra. Mümkin nä hem ene satar tarapyndan baskı edilýär. Sen üstüňizde palçyklapsyň çağa. Ýani okuwa bilime taýýarlyk göreni, ýani öýüne gelende aýagyny palçyklaman gelmezligi, ýani taýýarlyk göre ýa-da ýaşaýjylar bardyr, adamlar. Ýoluň erwetligi däl, şo gyşda ýoluň palçyk boljaklygy üçin özüni palçyga taýýarlaýarlar. Bu aklanmaz bir sistem. Yani palçyk boljak, men palçyga özümi taýýarlaýyn, şu ýerde galaýyn, ýene bir zat alaýyn. Eýem erwet bir zady özlerini taýýarlaýarlar, şu erwet zatdan çykmaly diýilen düşünje beýne goýulmaýar, ýöne şu erwet zada hasam erwet bolsa, hasam erwet zada taýynyp görýärler. Netije bilen görüşüp Bu bir aklanmaly bir neme sistema. Netije ýok, şu bolýanda da taýýarlyk görýär. Meselem, un ýokmy? Aç galýarlarmy? Hä, aç galjak. Diýe 10 halta un asyp goýalyň öýmüde. Sen gatýyt döşük bir sistemaň içinde ýaşaýas. Türkmenistan. Buna men öz nemem bu pikirim, düşünjem ýörüýte edilýän zat diýip. Bir hasaplaýan ýörüýte edilýän. Ýani ýol bolmasa, ýoluny erwet etseň adamlaryň hemme zadyny erwet edýän ýani. Şo palçyň içinden ýöretseň hemme zadyny päsgel berip bilýän. On soň şo palçyk bilen uğraşýar ýörýär adamlar ýani. Ya döwletiň ine biz diýär, ay bu gazyny ýere satylýar, hiç kimin umruna da bilen ok ýene. Adamlar entek yürümeğin aladasında ayağını palçık etmeyen o gaz beyle de dursun. Geçtik o zatlardan. Yeňiş bu neme? Bunu Owganstandan berwet diýäniň düýp sebäbi bar. Siz bunu hökümetden isleýäňiz. Ýöne hökümet üçin siz ýok. Şonu nemeden ýok da. Yani şonu siz ba diýäň şoň üçin o barda. Onu yani halk düşünüp etmeli. Halk yani kurumoçuluğunu şu taýda ýerden şoňa talap bolmasa ýokardan hiç iyili neme bolmaýar. İnisiatiwa da bolmaýar. Halkdan talap bolmaly. Halkam bunu gören ok, bilen ok, o yani telewizorda da görküden oklar da. O ýol bolmalylygyny käbir kinolarda zatlarda görýän bolmagy mümkin, onu bizde bolmaly däl. O ansan granitden aňyr ýüdi, sizin kälakdyr. Biz şoňa öwürlük ýem, 30 ýylla çapak çalyp gelen ýerimiz. Altyn asr diýmät bar. O alternatyw bolmaly. Sorumluluk diyaloglar mu? Yani aýtma başda şo halkyň nesilleriň öňündäki sorumlulugyny duýanok halklar ýani çağalaryna şo derdimi goýup gitmek isleýärler ýani ulu adamlar. Ya gidecek çağaçyklara şo özüniň derdi bilen ýene olaram uğraş bolan. Meniň enem atamyň maňa goýup giden derdi ana şo ýol men şuň ekrana çykyp şonu aýdyp otur. Bunu senden hem öň aýtmaly adamlar bar da. Etrawa ýolbaş edip bellenen adamlar bar da. Şo kantorun içinde işlep ýören adamlar var. Şolong içinde arhitektor ya da yerçi nemelerim bardır. Meseleni şolar kaldırmalılar. Olaram neme korkandırlar. Yani Türkmenistan'da şu korkan diýilen bir keselem var. O keselem keselliğini bilen oklar. Yani hakiki korkan kam diýip öler, yani korkan oklar. Sebäbi sizin owaňyzdan, yani sizinki ala owalardan çıkan bir topar, yani men baň işgäri, men prokuror boldum diýip ýören ýigitler bar. Habaryň barmy şondan? Ýeňiş. O şo
Demäň içinde Doktor adamı ýetişenler de hemmeten palçyny. basıp yıkıp demetip gören adamlar var. Şu ministr olup oturanlar mı var için? Yani şu meseleleri kaldıran adam yok. Sizi temsil eden mecliste görüntü milletvekilim var. Onun üstüne halk maslahatından yani iyili aşırısı näme dip o atlı nemeli rotayda oturuyorlar. Ne? Kolor kaldırmalı, doğru olur. Yönü kaldıran nemelerini eşitlendersiniz. Ya bu guromuşuluğu nedir? Yerli hükümetler bu da atlan hem mecerin üstünden ki vakti gelip bilýärler. Şoň üçin täze Türkmenistan gurulmasa bu da atlar çözülmeýär. Ýeňiş mesele näşe taýda. Arka dağımız, arka dağı diýär şo arka dağımyzyň dağından bir araz düwüp ýollara ýatsa bolanok. Bilmedim arkasındaky dagy nämäňde ýazjaňyzy. Olun ýöne yani üýtgemeli bu zatlar üýtgemese yani palçyň içinden başga zatlarym çykyp bilýär-de. O siziň entek garaşmadyk zatlaryňam çykyp biler. Garaşmadyk nesiliňler çykyp biler. O pun äýlek boljagyny. Ne sapara ne daşary ýurtda ýetişen ýaşlar Türkmenistana baryap. Ne çärje gow şäherleriň birinde Türkmenistan demesi boýunça, standarty boýunça. Haladyňyzmy diýär, ýok diýär-de halamadyk diýär. Görnüp durda çağajyklary ýa şok. Türkiýede ýetişen çağalar Türkmenistana barýar, şok bolýar. Meniň daşlarymdaky nemeler var. İnternet ýok bolsa men gidemok diýär. Hem ayıp bu Türkmen üçün katı ayıp zatta. Yani şu aýdýan gurulmaň var da bu çözülmesi kıyın meselelerim değil. Bunu rahat çözüp bolýar. Hem bir müňler, 10 müňler çağdama hem iş yeri bolýar da. Yani ýöle diýen adamlarım injiner, işçi, beýleki iş ne diýär da? Olum haky bolýar. Sapara çözülme, ansat bolmam çözülmeýän bolsa diýmek imperiýanyň kolonial protokolunda beýle zatlar ýok. Başga bir düşündürüçi ýok. Ine biz şo zatlary ýoş düşündirjek bolýasy. Yok hatta bu hemme tehnikası adam getirildi. Ben aýgotyrna 90 ýyldan yani 89'dan 94'de senli Türkmenistana gelen tehnika Türkmenistana bir 3 ýyllap hiç bir tehnika getirmeyen yani ýöňünden yani material teknik bada diýil ýa-da şonu getirilenler. Giren tehnikan taňy nemeti ýokdy. Şonu näetdiler bilýän ýeňiş. Metalometr satdylar. Özbekistana, Eýrana, Türkiýe. Şo tehnikalary bilýärdim tapara bir kisirak kalpozumuz bardy bizim. Gatykän kombayn, grader, umuman şu traktorlar gatykän ede. Şol soňundan kalpoz bardy. Kalpozyň bir nemesi garajy bardy. O taýda ýöreýänler durýardy. Soň şo garagyň bir arkarağına 5-600 metr aňyragynda da metalom diýip bir ýer bardy. Bir giden tehnika ýatyrdy şo taýda. Soň şonu adadan çekip aýyrdylar o taýda. Gatykän tehnika. Ummasy zat ýatyrdy. Diňe bir kalpozyň özündäki ýatan tehnika. Olar ýa kalpozlar näçe kalpoz bar ýurdun içinde. O şeýlere isleseňiz jemlämem bilersiz. O cemläli kemine. O başga aýtjak goşjak taýdyňyz barmy ýokmy? Ýok, aýtmalar. Men aýtdym. Umuman ýöneköý bir zat, günlük ulanýan, hemmäniň ulanýan. Parka hemme kim gidip ýörenok da ýöne ýoldan hemme geçýär. Ýa-ni Rimden
söz etti de yemiş. Roma tarihi, Rim. Orslar Rim diye bilmedim näçe Rim diýerler. Bütün dünya Rom ya da Roma diye. Şonuň için bilýänlerdirler onam. Belki geçelim. Şonuň näçe 80 kilometr mi diýdiň? 8 mi diýdiň? 80.000 kilometr. 80.000. Indi o näçe? Mhm. Näçe Öldüm var Amerika. Şo döwürler şunun ýarym ýyl mundan diýär. Şo döwürlerim şo ýoluň üstüne ýagan ýagyşyň, garyň suwlar bir gyra akyp şo gyrada ýap ýaljak zat gurulyp durýan. Ýöreýte ýolum ýapdy diýip gurupdyrlar. Ýöreýte. Şo döwürlerim akly hiç işleýän eken. Ýa-ha käwir ýollar bas suratlar ýoluň orta arasyndan geçýär. Şo ýap ýalla. Şoňa akgar ýa-da käwir ýollar wagonnam iki gapdandan geçýär. Bir zoluk, ýani bir şukur şo ýagyşyň garyň suwuny alyp gidýän eken ýollar hiç şeýli suw galmaýar, gar suw galmaýar. Bize şuň gün 21-nji asyrda şoňa şo zat edip bilen oklar, ýani 1000 ýarym ýyl mundan öňki edilen zat. Ters ýapyp Gaty aýyp zat bu. Gaty aýyp zat. Indi o ýanky 80 kilometrlik ýol ine şonuň imperiýa bolup galmagyndaky esasy damarlarda. Imperiýanyň damarlary. Şo ýanky Gene 92-nji ýyllarda, 91-nji ýyllarda IMF'den spesialistler geldiler. O bir de konsultasiýa bermek üçin IMF var, ondan Ýewropaň Ötüş banky var. Onun nemeleri var, ne şolar bir de yani iqtisadiýetçiler konsultasiýa berýärler da. Onun etaty neme diýeni kommunikasiýa ýol diýerler da. Yol ara gatnaşyp diýer. Ýolu bolman siz bazar iqtisadiýetine geçip bilmeýän kulak kommunikasiýa. Etaty şertleri yani şu banklar kreditawad edenler de şu şertleri gödöňde tutup kreditawad edýärler. Yani şonnalyk demeler var. Şoň üçin ýolu üns berýärler hem ýerde de şonnalykdyr. Ýol ýok bolsa iqtisadiýet ýokdur. Tidiň halk maslahatyňyzdaky oturan o aksakally nemeler ýoluň näde gurulýandan bilýän röýdemok mene. Gerekdigine beýlede dursun. O näme täsir berýän, näme dilil berýän. Şol atlara da nemeleri ýetmeliler. Tebe atlary ýok da. Biz olaň kimdiginden bilemdik, o halkyn bilen ok. Ýöne bilmeli. Yani biz şu anonimlikden hem çykmaly kemine. Şoň üçin halk elmde ama bir bilen yani döwlet nemesinde işleyen adam bilen karşı geleňizde elmde ama adyny, familiýasyny, onun wezifesini, etker milisiýa neme bolsa da zwanyatyny olar hökman özleri aýtmalydyr. Näme paýdaňyz ok diýip şonu dile getirmeliňiz. O siz toğrabım demetmeliler, aýtmasa toğram bolsaňyz, ýöne näme adyňyzy aýdaňyz ok diýip şol ýalyk neme geçmeliňiz. Şo moda geçmeseňiz bu anonim döwlet sizin ýoluňyz bilen hem internetiňiz bilen hem saglygyňyz bilen hem çağalaryň okuwy gelejegi bilen hem hiç iş bolmaly. Bolmady. Talap halkdan barmalydyr. Bundan gorkmaň, çekinmeň olaň borçudur. Siz şolar saklap görünsüňiz, siziň talgydyňyzyň hatawyna şolar ýaşap göründirler. O ýurdun eýesi sizsiňiz. Biz ine şo düşünjäni size nemetjek bolar. Siz topragyňyň eýesiňiz. O topragyňyzy näde gurmaly bolsa size rahatlyk getirjek, o size peýda getirjek şekilde ýoluňyzy o asfaltdan etjekmi, ikinji sort asfaltdan etjekmi siz karar vermelisin. Daş düşecekmi? Näme etmeli bolsa şonu siz yerli demeler talap etmelisiniz. Özüňiz guramaçylyk etmelisiniz. Bunu talgyt tölemeýän toplumlar edip bilýän nädir? Talgydyň düýp mantam şodur. Talgytlar ýygnanyp şo taýyp barmalylar. Yani köçe. Ya avtomobil nemesinde talgyt alınýar. Yol talgyt, dip talgydy vardyr. Maşin nemeleri.
Şoň hemmejesi ýol gurulşyna gitmeliler. Hadynaň nemesi näseýle bolmalydyr. Ýöne Türkmenistanda hiç zat ýani belli tarapyndan bir agram talyp görün neme ýok. Ol bir tamsyk aýdyp aýdyp görün bir adam oturdypsyňyz ol bu zatlary o diýişiň ýerbizim kendine ýani bolmagym mümkin ýol diýil ýani zatyň nämedir. O ogry diýerler birem. Ogurlabam bilýän däldir sapara şo. Onun şulara belki de yeňiş ýollan ama ogurlap bolýar diýip şonu düşündirmeli bolaýmy aly biz. Her tarapyndan. Her tarapyndan alýan bolmaly. Ýöne sapara olaryň nemesinde däl o. O ters düşündürsem ýa-ki imperiýanyň Ýoldan gaýtan protokolunda. ogurlap bolýan bolmagy mümkin. Bular şu tarapy ymtyndyrsang belki o ýerbeden bolsa bir ýol etsinler-de. Balçyklar. Iň bolmanda roddomy barar ýaly. Neme bolmaly? Yeňiş. Ha. Bolýa jemläli onda. O bugünkçe. Bolýa. Bolýa sag bolun. Awol yeňiş o. Sag bolun. Meseleň üçin